Arada tırnazordalı näme diýli? Näme diýili? Göç alky. Emme jaňda salam mehriban dostlar, wideonymy ödüňiz gördüňiz. Şuýda bir haramdady oglanjykka yaran näme şuýda marda tırnazordaly näme diýildi? Goçalky ejeň amy diýlenokma çort. Birinji sen ödüň türkmene meňden bar. Haýwan sen ödüň türkmene meňden. Sen o tarihde bilýän göçlük göçlük döwrü sunka gerek gelen Arapça pars sen haramdady. Hiç bir adam akıllanmaz mı? Hiç bir adam bir sapak almaz mı bolyan zatlardan? Öňem diýen, ýene bir gede gaýdan. Öňem bir şuňal, gurlap şuňal, ogadan prikol tutjak bolup, "Yo men oýun etdim" diýjek bolup, ana ýeri ýedigat ýeriň aşagyna ýatyrny. Oçurda sen bolaymy? Şu prikolu da diýär oýun etdim diýmäni. Adaty bir zat ýary. Etmeň, adaty bir zat däl bu. Garaş. Adaty bir zat däl bu. Edýän prikoluňyzy, edýän oýunuňyzy hiç kimin göwnüne degmen, hiç kimin duýgusy bilen oýnaman prikol tutun. Hiç bir taýpan, hiç bir milletiň, welaýatyň göwnüne degmen. Marda näme goçal, ejem amyzyň çor. Elýän boğaz gelýär, nahar saýlap beren, kançy dagyň dara ejem sken dölü. Huýup bilýär. Şunu meredir sen ödüň, maryň oglanjy. Şoň ýanyna bilen, şonu diýen wagt, diliňe seret ýa-da şunu goşman, goýman bilerdiň. Ýöne sen hem şonu etmedin. O bir oýun edýär, ýöne bir prikol duýsuz zat ýene bir prikollar, bu oýunlar, bu zatlar bir gede tapuska etsen, soň ýygy geliber ýa bu zatlar, düşündiňizmi? Şo zatlara ýol bermeň, yaran etjeň, düşündiňiz sen emme adam. Düşündiňmi? Sen men töwrümde şola oýun gedýän bolsaň, ýybalan, uwan, gidip bolýasyň, aş saýlap berim, boğaz kele ýok tuýmaýman. O kafelere, restoranlara, awraly kafelere, restoranlara gidip 10 ýeten, 1000 ýeten. Sen näme bilimiň var şo zatlara öwrenmäne? Sen aşpezmi? Ya sen revizor mu zatlar tanayan, bilýänmi näme nähelepdigini. Bilimiň ýok video çekip kafeler. Hani videolan goýun erkek bolan täze şo videolan goý. Bir janda ijin aýyrtdylar ha videonda ordan, bir janda ýok, video ýok sen takipanda. Zaya. Energiya höwes çeşmeňiz nerden alýaňyz? Энергия. Günüm enerjiya, ayım enerjiya. Enerjiya. Senin enerjiya, benim enerjiya. Şu yerde otursun, benim otursun, benim otursun. Biz oturamız oğa, biz otur diyen güç da, gravitasiya. Şu bolmaz ikindi oturmak nedir? Gayır durup, yönü şol enerjiya da. Onsoň diyecek bolýanlarym energiýa mukaddesligine. Şol energiýany berýän bir toluk, äpet, ýaltylyň bardygyny andanmadan energiýa taňa gelmeýär. Şo wagt şu wagt molumma diýme zatdyma o maňa bara kiçikam. Sen meýli sen hiç kim senden issa bolmaýar samsyk sen o künnük sen hemme zat diýdi däle. Aýyn kär zat diýdi. Şoňa jaň edip indi diýme zatdyma. Barman. O molma tüýmüň. Men meýse bilýän mol men kiçikam senden hiç kim bolmaýar sen samsyk sen hiç kim o künnük sen zat diýdiňa bilýän şonu. Şon bilipsiň da molum senne. Şunu bir ýar oýnaýar da şoň pap edesin alym mulim. Çek çykarym karaým bolum şonu bir görüp berýär. Yatan yılanyň goýrugyna mana özüňiz basaňyz. Yatan yılanyň goýrugyna. Şunça meňli seninde deýinjal özüňe seret diýdiňiz, mana menem özüme seretip ýördüm. Näli goýup. Uwa. Indi şunu aýtmasam bolanok ýöne. Uwa. Näme ýazaňyz meňli seni awtobusda gördüm. Meňli seni ine musor dökmäle bar ýar ekeniň. Meňli seni o taýda plan çorwy otur ekeniň. Meňli senim taksilara minor ekeniň. Näme menem adama men bir sıradan normal bir sudurlu bir adam men ütköşük zat däle özel şoförüm ýok men. Awtobusda minmeli bolarna men sen awtobusda gördüm, taksida gördüm. Men uçup gideýinmi gillenip gideými näli boldy abi? E-mail bolarna menem daşardan bir zatlar açan soňra urup kartoşka urup e-mail öýüň içinde. Barsam meňli sen plana dedi otyň. Taksada minmeldirne taksitler maşinada ýoňa nasıl ýygy geler. Men aradaşna giyce çıkamak. Anne arka çıkı. Ne ettin oğlum? Şu çıksa aytmalı, ünlürsün. Grup taşından çık, süylap badezden öyle salarmışsın. Böyle. Eştin de. Ben öyle çıkamak. Sokor dedi. Hava. Son yâle demişsin. Taşına çıksa aytsın. Böyle gidim. Şu taşına çıktın men sana aytıp bererim. Bana gidim. Düşündün mü?
Şu daşarık çıkayma giyce şu daşarık çıksana. Düşün de görüptürme. Şu daşarık çıkaysan ölüm karışacak. Eğer ondan sen daşarık çıktan babayları gelir. Ondan sen yer. Ondan iyisi nereden taparız? Şun gel çağa aykı. Mene İyice çıkma. men çıkamak dedim mene işe giden giyce. İşe gitme, işe gitme. Ece o gün gitmeli işe. Koydum giyce de işim giyce Ece. gideceğim. Gece çıkma lan. Dına uyumda yatmalı kapıyı kulplap. Hiç kim gelmeden babaylar gelenle de kapıyı açmalı. Türkmen bloggerların video oyunu ilkinci yazılan komentarları top 7. Birinci kom. Podden idin etyen. Amene onu etyen. Doktorlar ne diyor umut ba mı? İne dara ova Wi-Fi çektirsem. Satlık telefon var kimi şu video görülün. Bağışla beni gözlerim. Ömrümden alan 40 sekundun haram olsun. Atahan. Ne marojne etmiyorlar da. O daşar soğuk da Sen soğukta maraj. soğuk bana soğukta marojne etmiyorlar. Barhane anada marojne satyan çalıp verişin verme. Ne? Nasıl oldun? Yürü. Bahar getirin marojne şunu. Ha? Men boyma tek getirin marojne sen ben onu kanına kel bar. Ay değil bir tane marojne dedim ama şunu yalçak getiriyor. Ne? İnniki kısa çelli bol yapan aşı. İsteyen açık olsun. Yürü. Vay. Yürü. Bol. İyi ver alsayım. Dziennik tak, szkoła do mrożna, nie miałem ten eleki, ty stasz kawal i jajda. Senin prakada kasılmalı kenul bete oğlum he. Ağam, isimden gülen olma. Bir zatı berk belli. Her zatın öz döwrü vardır. Her adamın öz döwrü vardır. Her adamın öz rızkı vardır. Dünya tegelektir ağam. Bugün men ne bolan? Sen ne bolan? Men ne vardır? Şunu has yadından çıkarma. Men sana 2 ummat bergimem madır. Şeyden üçün berýän nälim sana alay? Kuat sen. Ben sana demedim mi? Sana demedim telefonla ka dedim. Bu el sitirgattım. Kuat. Şu wagt çağılan ejeti. Yani yok hadir süpürür. Men ejen. Номер 1 рэperlan söz yazışı. Bana bir trap yap beraydı. Yok, böyle. Sözleri acı olsun. Böyle. Köprek söz olsun. Karanka giyecek. Yeni kovuca sözler koş. Ben köçede yörek var ya. Baslar maşinle kaçad etsin.